11 aprelde Türkmenistan hava yollarının yeni bir yörüyti uçuşu Türkmenistan'dan Minsk'e ve İdin'e amalaşıldı. Bu arada haber veren Belarus'un Hajun proyektine göre Minsk'ten Türkmen hava şehrine yakında charter uçuşuna amalaşıran bu kampanyanın önkü uçarının İdin'e konmağına kalp bomba hopu sebep bolup durýatlydyk. 8 aprelde Minsk'ten Türkmen hava şehrine charter uçuşuna amalaşıran Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçary howa galanyndan 1 saat geçip geçmänke İdin'e gaýdyp Minsk'in aeroportuna gyssaly gonmaga mejbur bolupdy. Uçar şonda 4 saatdan soň 9 aprelde Türkmenbaşyda eden aralyk duralgasy bilen Türkmen hava şehrine aşypdy. Türkmenistandan Belarusiýa ýene bir uçaryň baryp gaýdanlygyny Belarusyň Hajun proýekti 11 aprelde gün ortadan habar berdi. Şu gün saat 11:20-de Türkmenistan howa ýollarynyň Boeing 737-82K kysymly uçary Türkmenabat howa menzilinden Minsk şäherine ugrady. İdin'e gaýdyş reýsi akşam saat 19-a planlaşdyrylýar diýip Twitter'da 11 aprelde ýerleşdirilen maglumatda aýdylýar. Şeýle-de bu maglumatda Minskden Türkmenabat şäherine guralan öňkü uçaryň gyssaly gonmagynyň sebäbiniň partlama barada galyp doýduruş bilen bagly bolanlygy habar berildi. Bu uçar odal 8 aprelde Minsk'e geldi. Uçuşyň Türkmenistanyň hökümetiniň buyrugy bilen guralanlygy habar berildi. Şol gün Minsk'in aeroportundan uçandan soň uçar galyp bomba howpy sebäpli İdin'e gaýdyp geldi diýip Hajun proýekti Twitter'da ýazdy. Minsk'ten uçan ýene bir uçaryň gyssaly gonmagy bilen bagly ýagdaý 11 aprelde ýüze çykdy. Özbekistan howa ýollarynyň Airbus A320 kysymly uçarynyň HY710 Minsk-Daşkent reýsi bombanyň goýulanlygy barada näweli biriniň eden habaryndan soň Orsetň Domodedow aeroportuna gondi. Ondan öň Azatlyk radiosuna Türkmen howa ýollarynyň 8 aprelde Minskden Türkmenabat şäherine uçup İdin'e gaýtmagyna degişli ýagdaý barada ma'lum bolýarly. Flight Radar ullugynyň habaryna görä T5784 reýsi Minsk howa menzilinden uçupdy. Uçarda 150 töweregi ýolagçy bardy. Emma uçar 7300 metr beýiklikden soň petelip başlapdyr we tersine uğrapdyr. Şol gün akşam saat 8:33-de Boeing 737-82K Belarusyň paýtagtyndaky aeroportda gyssaly goňdy, ýagny uçar howada 55 minutlap bolupdy. Onuň gyssaly gonmagynyň sebäbi resmi taýdan düşündirilmedi. T5784 reýsinde bolan birnäçe ýolagçy ekipaj agdalarynyň birine salgylanyp, uçaryň ganatynyň birinde dören näsazlygyň onuň gyssaly gonmagyna sebäp bolanlygyny azatlygy habar berdi. Olaryň sözlerine görä ekipaj agdalarynyň biri ganatyň ýaralanlygyny aýdypdyr. Ýöne näsazlygyň haýsy ganatda tapylandygyny anyklamak mümkin bolmady. Soňra metbuat çeşmeleri uçaryň gyssaly gonmagynyň sebäbiniň galyp bomba howpy bilen baglydygyny habar berdiler. Gararsız Neşir Türkmen News Belarusyň aviasiýa pudawndaky bir çeşmesine talgylanyp, dispetçeriň uçarda bombanyň bolmagy barada uçar komandirine ma'lum edenligini, şeýle anonim habaryň Minsk howa menziline gowşanlygyny habar berdi. 4 sagatlap Belarusyň ýörüýte hyzmatlary ýolagçylary, goşlary we tutuş uçary barlapdyr. Şüpheli zat tapman ekipaja gitmäge ruhsat berilipdir. Uçar 9 aprelde Türkmenbaşa tagaman goňdy diýip Türkmen News öz habarynda ýazýar. Şol uçar Türkmenbaşydan soň 9 aprelde Türkmenawada barypdy. Häzirki wagtda Türkmenistanyň daşyna ýygyderli howa gatnawlary bolmazdan daşary ýurtlarda galýan müňlerçe türkmen raýaty hökümetiň guraýan seýrek charter uçarlaryna doly garaşly bolýar. Türkmenistan koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020 ýylyň mart aýynda beýleki ýurtlar bilen ýygyderli howa gatnawlaryny besetdi. Türkmen hökümeti tarapyndan raýatlaryny daşary ýurtlardan alyp gaýtmak üçin guralýan ýörüýte uçarlarynyň sany howa gatnawyna bolan islegleri kanagatlandyrmaýar.